Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistan özgü pikirleriň essenlik görnüşde ýüze çykmalarynyň häkimetler tarapyndan berik çäklendirilmegi ugruna ýergensiz tagalla edilýän mahaly sosial ulgamlaryň türkmen dilli bölegine soňky meýiller ýurtda dowam edýän sosial we syýasy meseleleriň halkara arenasyna bolup geçýän wakalaryň online giňişlikde açaçan ara alınıp maslahatlaşylmagy başlananyny görkezýär. Azatlyk Radiosynyň habarçylary sosial ulgamlarda pöntöklaýan açyk pikir alışmalaryň mazmununy we raýatlaryň online giňişlikde özgü pikirleri beýan etmek meýillerini seljerdiler. Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň söz beýan azatlygyny we maglumat azatlygyny berk çäklendirmekde ýyllar boýy tanqid edilýär. Ýöne ýurdun çägine berk petigasyna galýan sosial ulgamlardaky soňky açyk pikir alışmalar yerli synçylарды umyt uçgunlaryny döredýär. Şeýle meýiller yerli synçylary görä ýurtda ýyllar boýy dowam edýän syýasy döňoklugyň eremek ähtimallygy, syýasy howanyň ahmal maýlamagy, belki-de syýasy köp pikirliligiň emele gelmegi we özgü pikirlere ruhsat berilmek ähtimallygy babatda käbir oňyň alamatlary işaret edýär. Sehel wagt mundan ozal 10 aprelde Azatlyk Radiosynyň habarçylary Aşgabatyň mekdeplerine bilim ministrliginiň işgärleriniň mugallimleri bilen ýürüýte ýygnaklary geçirip mekdepleriň çägine bolup geçýän wakalaryň mekdepleriň çäginden daşaryk syzdyrylmazlygy, şeýle-de bilim edaralaryna syýasatyň girmegine ruhsat berilmezligi barada öwüt ündegi işlerini geçirenliklerini habar berdi. Bilim resmileri hususan oňoýsuz habarlaryň, meselem ýurtda dowam edýän azyk gymmatçylygynyň ýa-da şu hili beýleki maglumatlaryň mugallimleriň hemde ýokary synıp okuwçylaryň arasyna giňden ara anyp maslahatlaşylmagyna garşylyk beýan etdiler. Ýöne yerli synçylary görä sosial ulgamlarda, galiberde ila tarasyna, haşganalarda ýa-da iş ýerlerine peýda bolýan açyk pikir alışmalar, mesaby gürrüňlerde sosial we syýasy meseleleriň ara anyp maslahatlaşylmagy, häkimetleriň halk arasyna dolu pikir gödäwçiligini gazanmak ugruna synançyklaryny puja çykarýar. Bilim resmileri mugallimler bilen geçiren ýygnaklaryna ýurtda dowam edýän azyk gymmatçylygy barada ýa-da meselem 2 ýyl olup prezident tarapyndan türmede günäsi geçilen belli estrada aýdymçysynyň Eýrana neşe aýyplamalar bilen tutsak edilmegi bilen bagly habarlar dogrusyny ýa-da internet ulgamyny halk köpçüligine ýetirilýän şolary meňdeş beýleki käbir habarlar dogrusyny mekdebiň çägine açaçan gurrun edilmezligini duýdurdular. Habarçylarymyzyň seljeren online maslahatlaşmalaryna görä hut şeýle meseleler, syýasy, sosial we iqtisady problemalar dogrusyna ila tarasyna açaçan pikir alışmaları peýda bolýar. Türkmen dili sosial media ulanjylary belli estrada aýdymçysynyň Eýrana tutsak edilmegi bilen bagly habarlardan uğralyp ýurtdaky umumy syýasy sosial şertleri ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine eýe boldular. Soňky hepdelerde internet torunyň türkmen böleginde sosial we syýasy meseleler we problemalar hakynda internet ulanjylarynyň arasynda megerem soňky 10 ýyllyklarda ilkinji gezek açyk diskussiýalar guralyp başlandy. Muny meselem yerli aýdymçy Nazir Habibowyň Eýranda neşe serişdesi bilen saklanmagy hakyndaky habar bilen bagly onuň aýalynyň sosial ulgamda internet ulanjylaryna ýüzlenip çykaran videolarynyň tesbirlerinde görmek bolar. Diýip yerli synçy gurrun berýär. Ýatdasak Türkmen Nokot News neşri martyň ahyryna ilkinji bolup belli estrada aýdymçysynyň Eýrana neşe aýyplamalar bilen tutsak edilenini habar berdi. Munyň ýa-da aýdymçynyň aýaly sosial media arkaly çykyş edip aýdymçynyň muştoklaryna göwünlük berdi we özleriniň kyn gününe goldaw berýän adamlara minnetdarlyk bildirdi. Ol öz çykyşyna döwlet başlyklaryna alkyş okady. Türkmenistanyň kanun goraýjy gulluklarına sag bolaýdy we aýdymçy barada köpçüligi habar berýän adamlary olaryň hyzmatdaşlaryny içalyçylykda aýplady.
Yerli ýaşaýjylar Nazir Habibowyň aýalynyň ýurt baş tutanlaryny we olaryň siýasatyny öwüp, özüge pikirli adamlary we erkin mediany garalap, ýurtdaky sosial problemalary inkar edip çykaran videosuna jogap berdiler. Onlarça ulanjy oňa maşgalasyndaky agyr ýagdaýy ýeňip geçmekde ruhu golda berýändikleri hakynda ýatsalar, onlarça adam Habibowyň aýalynyň ýurtda işsizlik ýok, işlemejeklerin bahanasy ol, işlejegi iş köp, ýollarymyz açyk, asuda ýaşaýar syýaly sözlerini ýurtdaky hakyky agyr durmuşyň, ykdysady krizisiň üzüňeligiň, migrasiýa we pasport meseleleriniň kynçylyklary, ähli-mumy paryhorlugyň giňden ýaýrandygy hakyndaky tesbirler bilen jogap berdiler. Diýip ýerli synç aýdýar. Köp sany ulanjy sosial bolganlarda ykdysady krizis, ýurdun ödüňlük siýasaty, migrasiýa we pasport kynçylyklary hem de paryhorluk ýaly problemalary gowazgamykdan çekinmedi. Bulardan başga da sosial media ulanjylar meselem Gazagystanyň öz aýalyny urup öldürmekde günäkärlenýän öňkü ministriň kady etdiňlenşigine ünüs bilen syn edip sosial ulgamlarda Türkmenistanyň maşgala zorlugy barada hem pikir garaýşlaryny beýan etdiler. Bu meýilleri barada da Türk Radiosu biraz öňüm habar beripdi. Türkmen dilli ulanjylar online giňişlikde ýurtda we halkara arenasyna bolup geçen siýasat wakalary barada hem pikir alýşýarlar diýip habarçylyrymda aýdýar. Meselem Russiýada geçirilen gödäwçilikli prezident saýlawlaryna Vladimir Putiniň ýeňişiniň eglan edilmegi, Rus opozisiýa siýasatçysy Aleksey Navalnyň türmede aradan çykmagy ýa-da Türkiýede geçirilen ýerli saýlawlarda opozisiýanyň ýeňiş gazanmagy ýaly halkara arenasyna bolup geçen wakalar barada hem pikir alýşýar. Rus we Türk saýlawlary türkmen reallykları bilen deňeşdirilýär. Türkmen ulanjylary Türkiýedäki, Russiýadaky ýagdaýlary türkmen reallygy bilen deňeşdirýärler we öz pikirlerini beýan edýärler. Diýip Alatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Habarçymyz bilen gurulmdaş bolan Aşgabatda bir synçy açyk pikir alýşmalary oňyň baha berip munyň ýurtda kämil raýat jemgyýetiniň kemale gelmegine goşýanyny belledi. Türkmen rejiminin berk internet we maglumat senzurasyna, özüňelik we ýapyklyk siýasatyna garamazdan türkmen jemgyýeti megerem soňky 10 ýyllyklarda ilkinji gezek açyçan şekilde sosial kynçylyklar hakynda köpçülikli gurrun edip başladylar. Bu raýat jemgyýetiniň kemale gelmegini ören möhüm adymdyr we jemgyýetiň her gelen ýagdaýyna özüniň pikir bermegi we şol pikir köpdürlüligini köpçülükde açyk çykarmagy türkmen häkimetleri üçin hem uly bir işaratdyr. Diýip synç aýtdy. Türkmenistanyň döwlet media serişçilerine senlik wakanyň ýa-da pikiriň beýan edilmegine diňe döwlet tarapyndan tasdiklanan resmi versiýadan peýdalanmagy ruhsat berilýär. Döwlet mediasyna görä ýurtda berkarar döwletiň täze galkynyş eýamy hökm sürýär. Türkmen halky döwlet medeniýetiniň dili bilen aýdylanna Gahrman Arkadagyň, ýagny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem de Arkadagy Serdaryň, ýagny Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň peşgeş beren asudy awadan bagtyar we bolelin durmuşyna ýaşaýar. Bu versiýa ýurtdaky syýasy, sosial we ykdysady howanyň resmi beýanaty bolup hyzmat edýär. Ýöne ýurdun reallyklary, halkyň günnelik ýüzbeýiz bolýan durmuş şertleri döwlet propagandasy bilen ulalaşmaýar. Siyasi meselelerin ilat arasında ve internette ara alınıp maslahatlaşılmağa başlamagy jemgyýetiň udaga çeken özüňelik siýasatyna negativ reaksiýasyny görkezýär. Diýip Aşgabatda synç aýdýar. Ol ýurtda onlarça ýyl bäri dowam edýän özüňelik siýasatynyň jemgyýetde ýadawlyk döredýänligini gurrun berýär. Dogrudan hem türkmen ulanjylary we raýatlary udaga çeken siýasy, medeni, ykdysady we maglumat özüňeliginden halis ýadadylar. Ýurtda dowam edýän repressiýalary, özgü pikirleri çydamsızlygy seretmezden dünýäde we ýurtda bolýan sosial we siýasy meselelere näkilen bolsa reaksiýa bildirip başladylar. Olar munyň üstü bilen Aşgabatyň görkezmek isleýän bagtyarlyk, bütün halk Arkadagyň pikirini gollaýar we hiç hili mesele ýok. Cenneti durmuş propaganda suratyny ýalana çykarýarlar. Muny biz öňlerdiňe daşary ýurtlardaky türkmen oppozisiýasyna we aktivistlerine gören bolsak,
inni yurt içindekem yugoş-yugoşdan eşitip we görüp başladyk. Diýip Aşgabatda Finç aýdýar. Ol bu ýagdaýyň 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna SSR-de peýda bolan maýlygynyňy çalym edýändigini belleýär. Egerde biz jemgyýetiň mundan 45-50 ýyl olarky ýagdaýyny ýatlasak, dogrusu uly paralleller bar. 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna hem jemgyýetde ösüşler bar. Ýoldaş Brezhnev bizi kommunizme alyp barýar. Biz bagtyar durmuşda kommunistik partiýamyz bilen biledir siyali propaganda şygarlar gülküýünü we aşkana çekişmelerini döredýärdi. Adamlar aşkanalarda, iş yerlerinde, dükanlaryň öňündäki nowatlarda öz aralaryna Brezhnewi, partiýany satira we humor arkaly dürli anekdotlar we şorta sözler bilen tankyd ederdiler. Jemgyýetdäki sosial meseleler özara gurrunlarda yarım açaçan gurrun edilerdi. Bugünkü Türkmenistanyň jemgyýetiniň durmuşy hem belli bir derejede Sowet Soýuzynyň jemgyýetiniň 70-nji ýyllaryň ahyryndaky hal ýagdaýyny ýatladýar. Ýagny jemgyýetiň propagandadan halis ýadymy we bu arada entek açaçan bolmasada özara gurrunçylyklarda we aşkanalarda, iş kollektivlerinde we köçelerde çekişmeler, pikir alışmalar bolup geçýär. Diýip Finç gurrun berdi. Ol Türkmenistanda bolup geçen siyasi we sosial prosesleriň Sowet döwrüniň 70-nji ýyllaryny ýatladýandygyny ýene bir gezek sözüne goşup repressiýalaryň hemişelik dowam edip bilmeýändigini belledi. Dowam edýän repressiýalar ýerügiş jemgyýetde açyk narazyklyklara ýol açyp bu ýagdaý syýasy döňoklugyň eremegine, syýasy özgü pikirliligiň açaçan ýüze çykmagyna getirer diýip ýerli Finç sözüni jemledi. Azat Radyosu'nun azathabar.com şeýlede Türkmenistandaky pitikli beýlik websaytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon sizin internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamy täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Türkmenistanyň raýatlaryň söz we pikir beýan etmek azatlygy häkimetler tarapyndan ýyllar boýy çäklendirilýär. Media geňişligine Sowet ýyllarynyň miras halan berk döwlet ködegçiligi we ýeti senzura köpçüliklerini habar beriş terişlerini dar çarşuanyň içine gabady. Metbuat azatlygy boýunça halkara hasabatlarda Türkmenistan eň izaki orunlary eýelýär. Ýurdun media geňişligi bolsa halkara guramalar tarapyndan dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirilýär. Döwlet ködegçiligine media terişleri raýatlaryň ýüzbeýiz bolýan problemalaryny, şol hana durmuş ykdysady we hukuk meselelerini gozgamaýar. İnternet torunyň öwretiniň giňemegi bilen hususan ýaşlaryň arasyna wagtly sosial media işçiligi peýda bolýar. Ýöne köplenç bu işçilik gysga ömürli bolýar. 2010-njy ýyllaryň başlaryna türkmen dilli internet ulanjylary hususan talipler.com, ertir.com ýaly ýerli sosial torlarda erkin pikir beýan etmek mümkinçiliklerine eýe bolupdy. Ýöne ýaşlaryň arasyna meşgul bolan bu torlar wagtyň geçmegi bilen öz işini besetdi ýa-da öz meşgullygyny ýitirdi. 2019-njy ýylda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy barada internetde peýda bolan maglumatlaryň ýa-ni türkmen dilli sosial media ulanjylarynyň işçiligi bir döwür ýokurlany, ýöne soňra ýene-de pese gaçdy. 4 ýyl töwereg mundan dünýäde pandemiýa eglan edilen koronavirus ýokunjynyň fonuny hususan daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen migrantlarynyň arasyna sosial media işçiligi ýokurlany. Hökümetiň alparyan syýasaty türkmen ýaşlar tarapyndan açaçan tankyd edilip başlandy. Ýöne bir näçe wagtdan soňra bu işçiligiň bady ýerki döwürler bilen deňeşdirilenine gowşady. Türkmenistanda Facebook, Instagram, Twitter ýaly iri sosial torlar, WhatsApp, Telegram ýaly messengerler ýyllar boýy berk petig astyna galýar. Türkmenistanyň döwlet institutlary, edara karhanalary we döwlet ýeçiligine media serişdeleri sosial torlarda hasap açmaýar.